Hemme razmerleri bar, agam alyber. Muňa dagy seret. Aňyrdan görende özüne çekip dur da, owadan eken. Zat tanaýan ekeniň a. Zat tanaýan ekeniň a. Agamjan, towar tanaýaň. Muňa şu täze geldi, şuňa seret. Ýok, aňyrky dükanlarda ýok eken. Aňyrky dükanlarda ýok, o diňe bizde bar. Täze geldi. Täzeçe geldi şu dagy. Indi şulam täze geldi. Täze ýükler düýnjük açdyk. Ynana bakma ýalam. Seret. Materialyny elläp gör. Täze gelin ellän ýaly. Ýok, gowy zatda görünip dur-a. Men erbet zat saňa hödürlemeýän agamjan. Bolýa. Sypatyň goldan saýlaýany men bilýän. Bolsun näme ederli? Näme ederli? Şulaň bar ya hersinden bir reňk alyp geýip göräýin men mümkin bolsa. Boldy, boldy, boldy agam. Başga-da bularam ine penjeklerem bar. Eger halasaň muňa seret. Tomsda geýilýän öýdýän-ä Ýazda geýilýänje-dä. Bularda razmer çykýarmyka? Hemme zat bar. Hemme zat. Razmer bar. Balajyklaram bar. Onda bar häzir neme edeli dostum? Hä. Bir şulary geýip göräýin-le. Ýör, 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 ýör agam. Eglenme, eglenme. Gel, gel. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Şony saýladyňmy? Ogulaý şu. Gowja kostüm bolak ýöne bir birazjyk bir saňa bir ýarkyja zat gowy gelişýärda hawa şolar ýaly. Hawa ýok. Wybor edibä gördüm-ä göräýerin. Gowja görünýär bolsa ýarkyja-da. Ynha bor. Heh şu boldy. Eý bir ýarky bir açyk zat geý diýsem göni meňkä meňzeş bir zat geýäýipsiň-le. Özüm şuny ýaly diýdim-ä şuny ýaly saýlaýyn diýdim. Edil meňkä ýaly ýöne bir şular ýaly adam barlap gördi arasyna seretmän oturyşyna ýaly. Ýok men aslyk kostýumlary aljakdym ol ýa düşünýärjek men alaýsam. Gerek dagy öňümiz ýaz, tomus şular. Nirden alyp bolsa nirde bar şol. Ne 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 töwerek tutuş töweregine seret ine. Neme? Eşdýäňmi dost? How! Hamzan ha Hamzan. Eşdýäňmi dost? Eý, ýüzüme gelişip dur agam. O müşderiň bar ýa? Ýaňky agammy sen? Tanar ýa. Ýapdym däl-de, ýap müşderi bar-a. Hawa. Mesele däl, agam jan, mesele däl. Ha açyk geýdýär, indem puny geýdýär. Ýarylyp bolmady ol. Alsana şoň. Gel, gel, gelsene agam, gel, gel, gel. Göreli-le, how. Gelsene agam, bu agam jan. Bärik gelsene, ine, gel. Letnije zatlar göräýeli, ýeňiljejik zatlar, muňa sen seret. Egnimde ýok ýaljak ýöne. Seret, kostýum alan soňundan aljak men. Boldy, boldy, agam jan. Ine, muň reňkine seret. Deňizde, deňiziň mawy bolsun, seret. Aý, şuň tersinden birini bersene, aý. Akjasyndan seret. Aý, ýok, garalsana, gar, gar. Ýa, munam al, munam. Syrmaljak, seret, syrmaljak. Al, ine, şuň, seret, etişme. Asana bir balajyk. Gel, bärik gel. Bu balajygy pol klassikda, agamjan. Dur, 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 dur. Ýa, akja bilen geýmäne-laý. Şuňa gowy. Garajak diýseň garaja. Ber, ber, ber şuny. Garajasyndanam birini alaý-da. Seret-de. Aý, ol Elläp gör, elläp gör. Seret, asana köwüş. Köwüş, makasinjikler, köwüşjikler näme diýseň maňa agamjan, muňa dagy seret. Muny, garaja gerekmi? Köwüş, makasinjikler. Getir, getir. Goňurjasy gerekmi? Goňurja seret. Seret şuňa, seret, şuňa seret. Boldy boldy aýakda barrak göräýer geýeýin. Ýa aýakda barlama gerek özüňe seret. Gördüňmi? Getir getir. Barýan agam saňa. Barýan agam özümiňkini aýdaýyn. Eý näme geýip ýörsüň eý kolhoz. Aý aý nätdiň. Bolýa çalşaýaryn. Nätdi şu? Näde olsun? Nätdi? Waleýkim how. Men how men ertirden bäri kösäp öldürdim ha how. O bolanak, bu bolanak. Eý, bolmaý, bolmaý. Aý şura bolmasa da aljaýdy. Gaty gowy bolupdyr, gaty gowy bolupdyr. Ýok, aslynda bar agam şu hälik geýnen zatlaň hemmesem gelişdi. Aý nätdi? Hemmesem gelişdi. Ony ne? Ýöne ony bar men özüm almak üçin saňa gelişenok diýdim. Şo zatlaň baryny men aljak. Özüň aljak, hä? Özüm aljak. Dükançy bärik gel. Eý, sen. Aý dükançy. Dostum gel. Hawa. Şo ýak geýip. Saýladyňyzmy? Hawa, şo geýip gören eşikden. Hawa. Bana nädip men öýdýän? Baryny sumka salsana. Aldym. Men alýan şo zatdan. Baryny men alýan. Ony är sen alýaň, a, ony är sen alýaň. Men ertirden bäri geýnip görüp, azap et geýip çykaryp öz razmerini tapdym-a, haw, sal baryny. Boldy agam. Men, men bara näme üçin sen geýindirip çykaryň? Nähilek gadyp şeýtdim men. Maňa gelişjek zatlary bildim. Indem men özüm alýan saňa gelişenok diýip özüm Indi men alşaýyn. saňa oýnatgy hä? Eşidýäňmi? Agam Şu dükandaky bar-a. Dükandaky. Maýkalar bar. Futbolkalar. Futbolka. Hawa. Ýarysyny salsana. Boldy agam. Häzir salýan. Zat galmasa Boldy. Özem et dürli reňk, dürli Boldy. reňk. Aýtdyň gutardy. Hemme batlyklaň ýaryny sal meňki. Boldy, boldy. Alýan. Al, häzir barýan. Häzir biri ol eşidýäňmi dost? Şu o jinsiler, balaklar bar. Bar. Şu firmadan bar. Hemmesi perkar diýen şu dükanyň içi. Ýarysyny salsana. Boldy, boldy. Diýdim. Ýarysyny salsana. Ýükläp otyr häzir. Nätdiňmi? Daş etdiň. Ha. Seret dost, seret. Seredýän. Perekalje firmada köýnekler bar. Hemmesini sal, şuňa zat galmasyn, baryny. Boldy, köýnek gutardy. Köýnek gutardy agam. Köýnek ýok. Kostýum balaklar bar. Hawa. Baryny sat, üstesine guşaklary, guşaklaryny bile sat. Eý, agam saňa telpek sen zat tanaýaň oba. Derrew Ilki eli ber sen. Duruň täze, duruň gaş. Dursana ol indi salsynlar-ow. Hä. Näme? Şu dükanda. Dükanda, zat gel. Köwüş. Hawa, köwüş. Hawa, makasini. Makasin. Galstuk. Galstuk, krasowka. Olar sumkalar, Sumka. krasowkalar baryny alýan. Alýan. Eli ber, Gel ber. eli Gel ber, ber, alýan. Eli ber. Gitdi. Eşidýäňmi dostum? Hä, krasowka utandy agaç. Krasowka ýok onuň, alaýyn diýseň. Eşidýäňmi dostum? Hawa agam. Dükanyň içindäki ählisi bir firma dälmi? Hawa, hawa. Ählisi bir firma. Ählisi perkar diýen. Şu bir kelp işik bar bolsa, Baryny ýükle maşyna. Agam. Baryny ýükle häzir men gelýän häzir. Agam. Krasowkalar alandyrmy? Ýekeje adam goýman ýükle. Agam. Gördüň dämi? Äý başlyk, sende kelle bar-ow. Ene, söwda menden öwren, düşündiňmi? Eý, kelle bar-eý, söwda, eý, durma. Ýaňky bilen syrtdan alsam bar, bar wagt syrlakbaş, ylga.